Aşgabatda halkara dereceli şeýle sport ýarşylarynyň gurulmagy berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urny, ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyny, köpçülikden beden terbiýany, olimpik hereketini, sporty ösürmek dowam etmäge aýratyn ähmiýet berilýändigini, halkymyzyň beden we ruh taýdan sagdan nesilleri terbiýelep eşdirmekge ýaly gadymy döwürlerden bäri ul üns berip gelen däpleriniň munasyp dowam edýändigini aýdyň görkezýär. 14 ýaşaça ýetginjek oglan gyzlaryň arasynda tenis boýunça bu ýarış ören çekeleşikli we dartgyny häýäte bolýar. Ýaş oglan gyzlar tenis sportynyň dürli tersimlerini öwrenmek ugruna el alan ustadlyklaryny, okyp başarnyklaryny görkezýärler. Şuna ýurdumda wekilçilik edýän ýaş tenisçilerimizin ustadlyk derejesiniň olaryň geljeginiň ullugundan habar berýändigini göz ýetirmek bolýar. Munyň şeýledigini bolsa, ýaşyň duşuklarynyň ören gyzykly geçýän günleriniň netijeleri hem aýdyn tasdiklaýar. Ýaşy gatnaşyjylar deň duşlary bilen okyp başarnyklaryny görkezmäge hem-de ýaşyň geçirilýän günleri Türkmen paýtagtyna bolmaga dördülen ajaýyp şertler üçin gahrman arkadamyda we arkadagly gahrman fiýerdarymyza hoşallyk bildirdiler.